Geçen hepde Aşgabatyň etegindäki çoğunly daçalardyň ýerleşen ýerinde köçelerin gyrysyndaky ysyklandyrjy üstünlerde daçalarda kireyine ýaşaýan hem-de hatapda durmaýan raýatlaryň üçünüň dowamında çykarylmalydygy baradaky bildirisler ýelmenipdir. Bu bildirişde şu talabyň ýerine ýetirilmedi halatynda daça eýeleriniň öz daça melliklerinden mahrum boljakdyklary barada hem duýduruş berilýär. Çoğunly daçalarynda kireyine berilen jaýlaryň narhynyň ardan bolmagy sebäpli paýtagta iş gözleginde gelýän türkmenistanlylaryň aglaby bölegi bu ýerde ýaşaýar. Şol bir wagtda welaýetlerden gelen işçiler bu duýduruş barada eşitmänliklerini aýdýarlar. Başga bir tarapdan Aşgabat beýleki welaýetlerden gelen türkmenistanlylar beýle şäherleriň ýygyderli amala asyrylyp gelinýändigini belleýärler. Ikinci ýaşynjy. Ýene goýup berýärler. Bir sagat, 2 sagat. Ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä, egerde polisiýa işgärine para peşkeş berilse, onda propiskasyz işçi tuzolukdan hem göýberilip bilinýär. Bunlar ýene goýup berýärler. Ikinci ýaşynjy dogry ýene tutýarlar, ýene şey diýerler. Bular çykgaýdy näme işte belki bir manatlyk geldi. Mundan başga Aşgabatda Soğuz ýolundan çoğunly daçalary öwürilýän köçeleriň ählisi diýen ýaly gumy sürülip awtoulo geçmez ýaly beklenipdir. Bu sebäpli ýerli ýylat ýoluň beýlik ýüzündäki oýlardan aýlanyp geçmeli bolýar. Käbir ildeşlerimiziň aýtmagyna görä, geçen hepde çoğunly daçalaryna barýan marşrut awtobuslary hem bu ýere ýetmänkä ýygyna öwürilip gatnapdyr. Ýoluň ýapylmagy bilen bagly resmi düşündürüş almak başartmady.